Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda alkogolly içkiler dukanlarda 10 bilen 20 aralygyna satylyp başlandy. Aşgabatyň dukanlaryna alkogolly içkiler ýerden sagat 10 bilen akşam sagat 8 aralygyna satylyp başlandy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň iri sowda merkezleri mundan bir ay töweregi wagt ozal akşam sagat 8-den soň alkogolly içki satmagy gadagan edipdir. Ýöne biziň golaýymyzdaky dukanyna mudama satardylar. Ol döwlet dukanyna şuun barsam alkogolly içkileriň akşam sagat 8-den soň satylmagynyň gadagan edilendigini aýtdylar diýip habar çaýdýar. 2018-nji ýylyň dekabr aýynyň başynda Türkmenistanyň alkogolyň ziýanly täsiriniň öňüni almak hakynda kanun kabul edildi. Bu dokumentde alkogolyň öndürilmeginiň dolanşygynyň çäklendirilmegi, mahawatynyň düzgünleşdirilmegi ýaly çäreleriň toplumy keskitlenýär. Şeýle bu kanuny alkogol önümleriniň sowdasynyň kassa aparatyna hem tölew terminalyna eýe bolan ýürütüleşdirilen sowda nokatlaryna, şeýle restoranlarda, barlarda we kafelerde amal aşyrylmagy, alkogolyň sowdasynyň diňe iş günlerinde ýerden sagat 10-dan akşam sagat 8 aralygyna edilmegi göz tutulýar. 21 ýaşyna ýetmedikleri alkogol satmak gadagan edilýär. Şeýle bu kanun ýurtda alkogol içkilerini otlularda, uçurlarda, ýolagçy gämilerine we sport tesgalaryna satmagy düýbünden gadagan edýär. Media maglumatlaryna görä şu ýylyň başynda güýje giren bu kanun tapgyrlaýyn amala aşyrylýar. Kanuна görä alkogol önümleriniň diňç günlerine satylmagynyň gadagançylygynyň 2021-nji ýylda güýje girmegine garaşlýar. Azatlyk Radiosynyň paýtagtly habarçysynyň soňky iýeren maglumatyna döwlet dukanynyň alkogolyň sowdasynyň hepde soňlaryna bes edilmeýändigini habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda alkogol önümleriniň sowdasy geçen ýylyň dowamyna bir näçe gezek togsadylypdy. 2018-nji ýylyň tomsyna Azatlyk Radiosynyň habarçylary Aşgabatda alkogol satýan sowda nokatlarynyň köpçülikleýin ýapylandygyny habar beripdi. Türkmen hökümeti ilan tarasyna sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak maksady bilen 2018-nji ýylyň iýul aýynyň başynda dürli döwlet maksatnamalaryny kabul etdi. Şolaryň hatyryna adam ömrüniň ortaça dowamlylygyny artdyrmak maksady bilen milli strategiýa alkogolly içkilerin ziýanly täsiriniň öňüni almak üçin hemde ilatyň psihiki saglygyny goramak boýunça aýry başga milli maksatnamalary kabul etdi. Bularyň ählesini 2018-2025-nji ýyllar aralygyna berja etmek göz tutulýanlygy habar berilipdi. Ýöne yerli finçiler kabul edilýän şeýle maksatnamalaryň iş ýüzünde netijeligine şüpheli garaýarlar. Türkmenistanda sagdyn durmuş ýörelgileriniň wagdyna döwlet derejesinde üns berilýär.